Russiya bilen udak araçağı bolan Finlandiya 12-nji maýda Günnäwür Ukrainadaky agyr söwgeçleriň dowam edýän wagtyny öde ýerýän syýasy ýörelgesini ullukan öwürlüşik edip, onlarça ýyl eýeren bitaraplygynyň çykmak bilen NATO goşulmak üçin ýüz tutmakçy bolýanyny aýtdy. NATO agdalygy Finlandiýanyň howpsuzlygyny güýçlendirer. NATO'nun agdaty hökmünde Finlandiya tutuş goranyş bileleşigini güýçlendirer. Finlandiya hayal etmän NATO agdalygy üçin ýüz tutmaly. Biz bu karary kabul etmek üçin zerur milli çareleriň gelýän bir näçe gün içinde çalt görüljekdigini umyt edýär diýip Finlandiýanyň prezidenti Sauli Niinisto we premier minister Sanna Marin 12-nji maýda bilelikden çykyşyny aýtdy. Şu aralykda Ukrainanyň harby güýçleri Günnäwürde alyp barýan garşylykly hüjümleriniň çägine Rus güýçlerini ýa-da serpikdirenliklerini habar berdiler. Tynçylar munyň söwgeçdäki ýagdaýyň başga tarafa ýitgemeginiň başlangyjy bolup biljekdigini belleýärler. Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş ştabynyň maglumatyna görä, Harkov şäheriniň demirgadygyny esasy awtolow ýolunyň uğruna ýerleşýän Pitomnik obasy basybalçy güýçlerden ýygyny alındy. Angliýanyň Gorunmak ministrliginiň günnelik habarlaryna bellenmegine görä, Rus güýçleriniň Harkov sewtinden çykarylmagy, bu ýerlerde ilatyň has az garşylyk görkezmegine garaşan Russiýanyň esasy Ukrain şäherlerini basyp alyp bilmejekdigini tasdikleýär. Niinisto we Marin ödeden beýanatlaryna Ýörüýte komitetiň 15-nji maýda Helsinkide Finlandiýanyň agdalyk islew barada gelen resmi kararyny aglan etjekdigini aýtdylar. Russiya bilen 1340 kilometr araçağı we dartgynlyk atnaşy bolan Finlandiya, Moskwa 2014-nji ýylda Krymy bir kanun anneksiýa edilýäri NATO bilen aradaky hyzmatdaşlygyny güýçlendirdi. Finlandiya 1939 we 1944-nji ýyllar aralygyna Sowet Soýuzy bilen iki gede uruşdy. Moskwanyň basyp almak synaşygyny ýygyna serpikdirdi. Ýöne soň baglaşylan parahatçylyk şertnamasyny özüne degişli bolan territoriýanyň onuň birini ýitirdi. Finlandiya uruşdan soňky döwürde bir taraplyk durumuna eýerip, wagtal Moskwa bilen Günwataryň arasynda araçylyk kem etmeli boldy. Finlandiýadan başga ýene bir demirgalyk döwürdi. Öňden gelýän bir taraplyk bilen tanalýan Şwesiýanyň hem ýakyn günlerde Russiýanyň Ukraina sebäpsiz solmagy netijesinde Ýewropanyň howpsuzlyk arhitekturasynyň düýüp götür üýtgedilmeginiň arasynda NATO goşulmak niýetini eglan etmegine garaşylýar. Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçylary 12-nji maý güni ýerden Russiýanyň dünýä tertibine iň gönümel howp bolup durýanlygyny duýdurdylar we ýurdun günnäwürine we gün ortasynda barýan agyr söwgeçleriň dowam edýän wagtyna Moskwanyň Ukraina çolmagyny wagşyçylyk diýip häsiýetlendirdiler. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen, Ýewropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel bilen bilelikde Ýaponiýada bolup 12-nji maýda Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida bilen Moskwanyň Ukrainadan hüjüm barada hem gepleşip geçirdiler. Russiya häzirki wagtda Ukrainaga garşy alyp barýan wagşyçylykly uruşy we Hytaý bilen aradaky aladaly şertnamasyň netijesinde dünýä tertibine iň gönümel howp bolup durýar diýip von der Leyen Kishida bilen duşandan soňra aýtdy. Ukrainanyň gün ortasynda we günnäwürine barýan söwgeçleriň dowam edýän wagtyna Germaniýanyň Gorunmak ministrligi takminan 60 Ukraina eskerine iň kämil howitzer toplaryny ulanmak boýunça tälim bermäge başlady. Germaniýa öýlendirýän iň kämil top ulgamlarynyň 7-sini ýakyn wagtda Ukraina iýermek wadasyny berýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski şu aralykda German kansleri Olaf Scholz bilen görleşip Berliniň Ukraina Rus sosuny ýerine serpikdirmek üçin berip biljek kömekleri barady öýdary maslahat edenligini aýtdy. Soňky maglumatlara görä Russiýanyň Gazprom konserni 11-nji maýda Ukraina bilen 72 million kub metr gazy Ukrain topraklarynyň üstünden geçirmek barada alalaşga geldi. Ukrainanyň gaz geçirji ulgamynyň operatory bir gün ol Russiýa tarapdar separatistler tarapyndan ele salynan kompressor stansiýalarynyň birinden gaz geçirmegi besetjekdigini aýtdy. Interfax-nyň habaryna görä Gazprom we Ukrainanyň GTS 11-nji maýda tranzitin Ukrainanyň gödekçiligine galýan Suja gaz stansiýasynyň üstünden geçirilmeginiň dowam etdirilmegi barada alalaşga geldiler.
Şu aralykda ABC-nyň Döwlet Departamenti Russiýadaky Amerikan elçisi John Sullivanyň Rus resmiýetleri bilen duşup, iki taraplaryň gatnaşyklaryň bir näçe meselesini ara alyp maslahatlaşandygyny aýtdy.